Assalamu alaikum. Hurmatly görüşçüler. Bugünkü günüňizler menen biz video tartkanybızda ulanta örmekçibiz. Ötkende mol jerden tartıp kettik ele. Daha köpçülüğü suranypdyr. Mol жаңы domdun tegeregin nege toluk tartpadyň dep. Antkeni bu jerde mol jerde zaborlar bar bolчу, şoňa buzup bugün mantip em açypdyr. Trotuar da kansa buzulup bu jaka tüz bolup ketip atat. Oş rayondan Kıbıkany gözдөй. Trotuardyň eki çekesine bordürler koyulup muna domdun aldynan şu jerge der gelip durýar. Dom бүтüp elge tapşyrylyp berilgen uçurucu trotuar stolbanyň bu betinden tüz bu jaka karap ulanyda. Bordürlady bütet. Artynan sıraz asfalt basylat bul jerge. Je taman taş koyulat burşatka. Muna erten Kuda kalasa asfalt basılsa elder koptu bordürde kengiri basıp tegiz jolda avtounalarga toskol bolboy uşul jerde trotuarda el jüre başlayt. Bordürüne koyulup uşul jerge der gelip durýar. Budan ary ulanyda. Bul videomda lichna alystan jürgen musapir yurttugandarym üçin tartkym geldi. Antkeni özübüz dagı musapir bolup Orusya jerinde köp işledik. Mekendi sagynuu, üy bilen sagynuu, alysta kanday kynçylyk, kançalyk azap ekenini şunçalyk jakşı bilem. Snos degen жазудан 4 metr 5 metr büt nizamsız çıkan obyektler içkeriye girip joldu boşatıp beratat. Sırazı artınan bordürler koyulup trotuar koyulup keldi bul jaktan. Da kansa oş rayondan domdun aldynan çıkan uşul jerge der uje gelip kalptır kazılıp. Muna jerde ustakeler işte odat. Buna bayağılı özünüzler bilgen Dadabay atanın eski ordu. Şurada Dadabay ata buna uzdan işlep çatar. Bu jerdin Dadabay atanın aldynan 4 metrde jerdi tazalap açıp budan Dakansa Kıbıkaga deri unadan kelgen trotuar ulanyp ketet. Azırınça stroyka jürgenge bu jerde joldu açkanga mümkünçülük jok.
usta akeler işte alır.